Mar vilayatynyň döwlet dukanlary Aşgabatdan geljek barlygy garaşýar. Dukan satyjylary döwlet dukanlaryna ýol berilýänligi aýdylýan käbir kemçilikler barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdiler. Aşgabatdan mara barjak barlygçylaryň haýsy edaradan iberilýänligi badawat ma'lum bolmady. Ýöne garaşylýan barlyglar barada habarlar Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň Mar vilayatyna geçiren barlyklarynyň ýa-da gabat gelýär. Ýa-da 2 hepde urak mundan ozal gullugyň işgärleri Mar vilayatynyň edara kärhanalaryna barlygy geçirdi. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan käbir dukan satyjylary döwlet dukanlaryna ýol berilýän noksanlyklar, olary özleriniň we ýol başçylarynyň mümkin bolan gatnaşygy barada gurrun berdiler. Dukan satyjylary döwlet dukanlaryna ýol berilýän kemçilikleriň öz ýol başçylarynyň tawsyrygy bilen ýerine ýetirilýändigini aýdýarlar. Mundan ozal ýerli ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde döwlet dukanlaryna satylýan ýeňillikli haritlaryň gapdaly bilen goşmaçy önümleri satyn almak barada özlerinden edilýän resmi däl talaplar barada ençimegedek gurrun berdiler. Her etrapyň her geňeşligine döwlet dukan satyjylaryndan edilýän talaplar aýry-aýry. Bize halky talamagy, ýagny döwlet narhyndan satylmaly edilip bize goýup berilen azyk önümleriniň gapdaly bilen derege yaramajak haritlary satmagy ýokurdaklaryň özleri üretdi we buyruk berdi diýip bir dukançy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýa-da ýurduň durly künjeklerini döwlet dukanlary ýeňillikli azyk önümleriniň gapdaly bilen Wagtal rezin şıpbık prezidentiň portreti şiireli içimlik tüýjü kökü ýaly önümleriň satyn almagyny alyjylardan talap etdi. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ilat çykargysyzlykdan döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan satylýan önümleri satyn almagy isleg bildirýär. Hususy sewdada azyk önümleriniň bahalary döwlet dukanlary bilen deňeşdirilene gymmatlygyna galýar. Bilelikliler adamlara azyk haritlar adatda ýaly satdyk diýip bir dukan satyjysy gurrun berýär. Ýöne onuň sözlerine göre yol başçılar döwlet dukanlaryna tölew terminallaryny oturtmak üçin dukançylardan müňlerçe manat talap edip başlaýar. Şondan soň ýagdaý üýtgeýär. Döwlet dukanyna ýöneki işgärde munyň ýaly pul nireden bolsun diýip öz ýagdaýyny düşündirmekçi bolan adamlar boldy. Ýol başçylar işlejek bolsaňyz hökman terminal almaly diýip aýtdylar diýip dukan satyjysy sözüniň üstüne ýetirdi. Tölew terminallaryny satyn almak we oturtmak işleri satyjynyň tasdiklamagyna görä 6000 manada durýar. Galy berse-de onuň sözlerine görä döwlet dukanlaryna tölew terminallaryny hususy taraplardan näelde döwlet dukanlaryna gödäwçilik edýän Sewda edarasynyň düýbünden almak talap edildi. Türkmenistan maliýe we sewda pudugyny digitallaşdyrmak tagallalarynyň çägine soňky bir näçe ýylyň dowamyny ilatyň aýlyk haklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny olaryň bank hasaplaryna geçirmek, sewda nokatlaryny, tölew terminallaryny ornaşdyrmak ýaly işler ýola goýdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan marly dukan satyjysy tölew terminalini ornaşdyrmak üçin özlerinden 6000 manat meçberini tölegiň talap edilendigini, muny gazanmak üçin özlerine dukana haritlaryň gapdaly bilen goşmaçy önüm satmagy dilden ruhsat berilendigini aýdýar. Bize pul gazanmagy özleri üretdi diýip dukan satyjysy öz ýol başçylaryny aýplaýar. Azyk haritlaryň ýany bilen hatda suw doňdurup ondan buz ýasap satyp bolýar. Kim näme satyp bilse ýany bilen satsyn. Şeýdi pul ýasaň we hökman 6000 manat getirin, terminal alyň. Araňyzda ýok, başarmak diýýäniňiz bar bolsa işten çyksyn. Başarýan adam kän nobata durlar. Siziň ýeriňize geçmek üçin diýip aýtdylar diýip dukan satyjysy gurrun berýär. Bu talap ruhsat we haýwat dukan satyjylaryny herekete geçirýär. Biz azyk önümleriň ýany bilen satmak üçin asla gerekmejek arzan harit gözläp başladyk. Olary iň arzan nyrkdan alyp üstüne 2 hisse nyrk goýup halka satdyk. Bu agdalan 6000 manat eltip berdik diýip satyjy boyun alýar. Ol düşeginden özlerine hoş ýakanlygyny, täze enlikden el çekip bilmänliklerini, subsidiýalenen azyk haritlaryň gapdaly bilen girdeji gazanmak işlerini giňeldenliklerini gurrun berýär. Satyjynyň sözlerine görä şondan soň häkimetler her döwlet dukanyndan jogapkar adama aýda bir sapar para peşkeş getirmegi boyunna goýar. Azatlygyň habarçylary döwlet dukanlaryna ýeňillikli haritlaryň gapdaly bilen adamlary mejburi satylýan önümler barada wagtal habar beripdiler. Ýa-da Azatlyk noýabrda Bayramaly etrawynyň Göktepe geňeşliginiň döwlet dukanlaryna alyjylardan arzan ösümlik ýagynyň gapdaly bilen rezin şypyk satyn almagyň talap edilşi, oktýabryň ortalaryna Aşgabatyň döwlet dukanlaryna ýeňillikli şekeriň ýany bilen adamlardan gazlandyrylan içki satyn almagyň talap edilşi, maý aýyna Bayramaly şäheriniň
döwlet dukanlaryna subsidiýalenen paýta ýagynyň gapdaly bilen sok we keks ýaly konditer önümleriniň satylşy, hatda awgustda farawyň ýaşaýjylarynyň ýeňillikli unyň gapdaly bilen prezidentiň portretleriniň mejburi satylşy. Şu ýylyň ýanwaryna bolsa bayram alynyň döwlet dukanlaryna azyk önümleriniň gapdaly bilen adamlara bedire we taňyr satyn almagyň teklip edilşi barada habar berdi. Adamlar azyk haritlaryň gapdaly bilen satylýan önümleriň hilinden şikayet etdi. Ýeňillikli azyk önümleriniň gapdaly bilen goşmaça giýirdeji gazanyp başlan döwlet dukanlarynyň öňüne soňu bilen bir päsgelçilik dörýär. Ol hem alıcılar satıcılardan nägile bolup başlaýar. Adamlar biziň bu edýän zatlarymyzdan nägile bolup gaharlanyp başladylar. Köp halatda güýç görkezen adamlarym bar. Olar biziň ýakamyzdan tutup ýany bilen beren haridyňna azyk önümiňne zaýy, näme üçin beýle edýärsiňiz diýdiler diýip marly dukan satyjysy gurrun berdi. Ýöne halkyň nägileligi iş bitirmedi. Sebäbi subsidiýalenen önümleriň gapdaly bilen giýirdeji gazanmagy öwrenşen döwlet dukanlaryň galaty işine dukan satyjysynyň sözlerine görä hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri arka çykdy. Biz ýagdaýy ýol başçylary düşündirdik. Olar munyň çäresini tapar, destine çözer diýdiler diýip dukan satyjysy gurrun dowam edýär. Munyň ýa-da döwlet dukanlaryny alyjylaryň nobatyna gödäwçilik edýän polisiýa güýçlendirilýär. Habarçynyň söhbetdeşine görä döwlet dukanlaryna nobatçylyk edýän polisiýa güýçleri dukan satyjylaryny alyjylaryň zorlugundan goramak üçin ýerleşdirilipdir. Mundan ozal Azatlyk radiosy ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ýurduň dürli künjeklerini arzan bahadan azyk önümler satylýan döwlet dukanlaryna dörýän nobatlarda wagtal ýüze çykýan dawa jenjeller, uruş söýüşler olara polisiýa güýçleriniň gödäwçiligi barada habar berdi. Hukuk goraýjy işgärler döwlet dukanlarynyň satyjylaryny goramaly edilip halk öwrenşýänçe her gün döwlet dukanynyň öňüne polisiýa işgärleri nobatçylyk edip başlady. Biz şondan soň hassa arkaýynlaşyp öz bähbidimize we ýokurdaky ýol başçylaryň bähbidine işläp başladyk. Polisiýa tarapyndan köp adam tutsak edildi. Adamlar onu görüp soňra köşeşdiler we azyk haritlarynyň gapdaly bilen islenlik haridy satyn almagy boyun boldular diýip dukan satyjysy boyun aldy. Soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistan garaşdyrlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başlyny geçirýär. Energiýa serişdelerine baý döwlet başlytany maliýe görkezçileriniň peselmegini energiýa bahalarynyň global arzanlamagy bilen düşündirýär. Milli puluň öz hümmetini esli ýitirmegi bilen hususy sewdada bahalar ýygyderli gymmatlady we bu ýagdaý ilaty döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan satylýan azyk önümlerine garaşly etdi. Döwlet dukanlarynyň haritlaryna bolan islegiň artmagy öz ýany bilen dukan satyjylarynyň sözlerine görä yerli häkimetler üçin goşmaça giýirdeji çeşmelerini döretdi. Ýöne marly dukan satyjysynyň sözlerine görä döwlet dukanlaryna iwerilýän haritlar soňu bilen uğurunu yitirip başlayar. Subsidiýalenen önümler dukanlaryň alyjylaryna ýetmän başlayar. Biz ýol başçylary bize un, ýağ, towuk buğdy, şeker, ýumurtly ýaly azyk haritlaryny ýa-da çilim ýaly beýleki önümleri az berýärsiňiz. Halka ýetenok diýip aýdyp bilmedik diýip satyjy boyun alýar. Onuň sözlerine görä yerli sewda resmiýleri döwlet dukanlaryna iwerilýän haritlary hususy dukanlara iwerip olardan özleri üçin başga da goşmaça giýirdeji gazanyp başlayar. Ýol başçylar halka ýetirilmeli ilata paýlanmaly haritları hususy dukanlara geçirip uly möçberde pul gazanyp başladylar diýip satyjy tasdikleýär. Şeýle-de ol döwlet dukanlaryna baş goşulan dokument galplygy barada da maglumat berýär. Her adama çörek berenimizde dukan depterçesine gol çektirdik. Adamlaryň habary hem ýokdur. Ýöne olar her gol çekenlerine biz olary 2-3 kilogram una gol goýdurduk. Iwerilen unyň belli möçberini hususy dukanlara satdyk diýip marly dukançy gurrun berdi. Ýurtda dowam edýän azyk harit ýetmezçiliginiň fonuny döwlet dukanlary subsidiýalenen önümler üçin yerli ýaşaýjylardan olaryň ýaşaýan ýeri maşgala zalarynyň sany barada guwahat talap edýär. Azatlyk radiosy ençemegedek ýurduň dürli künjeklerini döwlet dukanlarynyň çörek, un satyn almak isleýän adamlaryň daň bilen nobatlary duruşlary, ýöne ilata hödürlenýän önümleriň nobata garaşýan adamlaryň ählisine däl olaryň diňe bir näçesine ýetmegi galanlarynyň bolsa tukat ýagdaýda öýlerine dolanşy barada ýygyderli habar berdi. Marly dukan satyjysynyň sözleri bu ýagdaýyň aňyrsynaky mümkin bolan sebäplerin käbeýleri barada pikir döredýär. Ol haritlaryň gapdaly bilen satylan önümlerden hem de döwlet dukanlaryna niýetlenen ýöne bir kanun ýagdaýda hususy dukanlara satylan haritlardan gazanan giýirdejilerini yerli häkimetleriň haýsy wekilleri bilen paýlaşanlyklary barada gurrun berdi. Biziň eltip berýän para pulumyzda häkimligiň, polisiýa başlygynyň, howpsuzlyk başlygynyň umuman bize beş etdiýäjek ähli edaralaryň ýol başçylarynyň paýy bolan soň
Biz özümüzi şuň üçin arkaýyn goragly duýýar diýip bir ýerli döwlet dukanynyň jogapkär adam Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu maglumatlar boýunça Mara vilayatynyň häkimliginden hem de ýerli polisiýa bölüminden kommentariýa alyp bilmedi. Dukan satyjysynyň sözlerine görä şu günler olaryň bir kanun düşüntleriniň şärikleri howsalaly görnýär. Edara ýol başçylary häzir bir hili howsalaly görnýär. Aşgabatdan geljek barlygdan çekinýärler diýip habarçynyň söhbetde aýtdy. Onuň sözlerine görä goloýda ýerli häkimetler döwlet dukanlarynyň jogapkär adamlary ýygnap olar bilen duşuşyp geçiripdir. Ýerli häkimetleriň aladalary Aşgabatdan geljek barlygçylaryň talaplarynyň halkyň bähbidine hyzmat edip etmejekdigi barada käbir soraglar döredýär. Şu gün döwlet dukanylaryny ýygnap geçirdiler. Birden pul ýetmeçilik etse birden olara barlygçylary berilmeli para öňküden ýokary bolsa, onu siziň muňa gatnaşmagyňyz gerek bolar we pul diýilene taýýar bolmagyňyz gerek diýip aýtdylar. Ýöne näçe pul gerek bolar, onu aýtmadylar diýip bir dukan ýesi Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu ýagdaý sowda pudagyna bardygy ýöne sürilýän korrupsiýon schemanyň iş tertibi barada käbir çaklamalar döretdi. Hemişe bolşýaly ýokarda para pulu köp hödürläp bilýän adam öz iş ýerine galar. Kimiň ýokarda tanşy ýa-da ýokardan himayeti bolmadyk adamlar işden gider we jenaýete çekiler. Şuňa gatnaşan ähli edaralara da deger. Sebäbi prokuraturanyň kimlere jenaýet işini gozgajakdygy ýöňünden belli bolýar. Ýöne barlyk gelip gidenden soň iş alınıp barlyar. Diriňi bu işler uzagy gitmez. Barlyk gelen günden başlap ejiz ýokary gatlykda tanşy bolmadyk adamlary tutsak etmäge başlarlar. Bu talaňçylygy munun öň Türkmenistanda ýaşaýan raýatlar, hatda daşary ýurtly adamlar hem bilýär. Ýöne şuň üçin pul toplatdylar diýip ýerli häkimetleriň geçiren ýygnagyna gatnaşan döwlet dukan satyjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet dukany ýeleri Aşgabatdan geljek barlygdan gorkýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň Mara vilayatynyň döwlet dukanlaryna ýol berilýänligi aýdylýan kanun bozmalary we galplyklary barada Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginden kommentariýa almak synaşygy netije bermedi. Şeýle-de Sewitiň döwlet dukanlaryna bardyk aýdylýan korrupsiýon schema we onuň ýerli häkimetleri mümkin bolan ilteşigi ýa-da olar boýunça şu wagda çen açylan işler barada döwlet ýetkiliginiň köpçüliklerine habar beriş serişdeleri galy berse-de ýarym resmi habar saýtlary habar bermeýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji fevralda sowda toplumy boýunça käbir vice-premierleriň hemde pudak ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Sowda toplumynyň edara kärhanalarynyň kuwatynyň uranylşyny, sowda dolanşygynyň ýagdaýyny we ösüş tepkiniň peselmeginiň sebäplerini jekmejik seljermek wajypdyr diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Türkmen prezidentiniň sözlerini sitirleýär.